Ashqabatda ilatini subsidirlinen bakalar uyunchi azik paylar ve olorun hozoluklari paylanilmagilen bagli problemalar doam ediyar. Yadda sakduglu tukanlarinin onguni emele galyan urun obotlari aradan ayirmak tagarlarinin chaginne, hea kimyatlari mayin baslarina Turkmeni paytagatina subsidirlinen imi torimlarinin oyulari eltilip berilmegini yola goydi. Shonla bu dudugunin yirmasinci mayi Ashqabat gunne cheni doam ettirilecekti xabar verildi. Yoni ilatini azik paylarinin oyulari paylanilmagini degisli tada dudugun, görnüşünden aşqıbat gününün bir ay geçenden soň heni dem dowam edýär. Häkimetler ilki başda hepdede bir gedek ümit paýlanylmagyny ýoly goýmagy tyýnanyşdy. Ýöne ýerli ýaşaýjylar adyk önümlörini kadasy paýlanylýandan aýdýarlar. Hawarçynyň maglumatlaryna görä Aşgabatda ýaşaýjylar birek birege jaň edip öýlerini näçe gedek adyk paýlaryny getirilenini bilen gyzyklanýarlar. Size näçe gedek getirdiler diýip soraýarlar diýip Aşgabatly Adat Radiosynyň habarçytyny gurrun berdi. Yaşayıcıların sözlerine göre son ki iki ayın devamına köp etrafına bari yoğu iki gedek azık paylanıptır. Kavir etraflarda üç gedek kavirine olsa beş gedek imi tönümleri hozuluklara eltilip veriliptir. Geçen gün parahat iki drop dört 3 üçüncü gedek imi tönümlerini getirdiler deyip yerli yaşayıca itti. Getirme üçün yol pulu üç manat deyip ol sözüne koştu. Yöne hemmelerin mıdamı nehi ve çek parmayar. Havarçinin sözlerine göre eğer de yaşayıcı azık getirilen vaqtı öyde dəl

Bir ýaň şeýjiniň awatyny habarçysyna aýtmagyna görä ýaň ýaqyn aşgy diňe bir künjegini adyk paýlaýjylar nau täl hasaplaşy kabul edipdirler. Ýöne habarçy paýtagyň täs ähli künjeklerini ýeňillikli ýymyt üçin diňe nau täl hasaplaşygyny talap edilýändigini habar berýär. Şol bir wagtyň ödünde habarçy käbir döwlet dukanlarynyň eşgärlerini garplykda aýyplanmagy bilen bagly hadiseler barady. Hemde käbir döwlet dukanlarynyň alyjylardan adyk paýlaryny gapdaly bilen möhlet geçen ýymyt önümleriniň satyn Talap edilmeği barada xabar veriyär. Onuň maglumatlaryna görä IU-nyň başgöwrüni bir döwlet dükanynyň ähli işgärleri galplı gaýyplamalary bilen ýeňişden çykarylypdyr. Adatlyk dükanynyň belgisini we ýerleşýän ýerini ma'lum etmekden saklanýar. Dükanyň täze işgärler bolsa, ýaduk önümleri paýlamak düýpünden besetdiler diýip bir ýerli ýaşaýjy aýtdy. 25-nji maý güni bu dükan barlygy üçin ýapylypdyr. Şol güne aşmundykan dükanyň gol oýn ýerleşýän jaýlaryny ýaşaýjylary Ýerlilerin adyk paýlaryny alyp bilýüpdirler. Nawatda hal hasaplaşygy düşünme mümkinçiligi döredilipdir. Subsidiirlerin adyk harytlaryny hataryna ugnu ösümlik ýagy, toýuk, budialy esasy ýemçi önümleri girýär. Hususisen daň nokotlaryna, aşakymat baghly, maşgalalary subsidiirlerin önümleriňe garşylyk goýar. Ýöne adyk paýlaryny hojalyklara ýetirilip berilmegi diňe paýtaht Aşgabaty ýerine ýetirýär. Feýdlerde weçe töw bolardy yerli ýarşyjylar güni gutarany şertleriniň agyrlygy Turkmenistan iqtisadi qiyinchiliklardan ejir çeker. Bu aralıkda Qoloyda Düyübi New Yorkda yerleşen Mercer kompaniyasynyň 20-nji ýylyna çap eden Cost of Living Survey hasabaty Aşgabatda daşary ýurtlar üçin dünýäniň iň gymmat şäher hökmüne hasab aldy. Aşgabatda ýaşaýjylar adyg önümlörüniň birde paýlanyp, birde paýlanylmazlygyny, öýde bolmanlyklar üçin öýdürlüniň haryda alyp bilmeýişlerini we beýleki meselelere Arda şikayet beyan ediyarlar.